Salam qadırlı dostlar, mehriban ildeşler. Şol akşamları internet qawdalip yazýarlar da dostlar. Şol için bir kepte bäri ýekşeme gün alyp durun. Bütün akşamda ýazypdym sagatyny. Sagat 12 İran wagty bilen. Bizde de 11:30 şu wagt. İnşallah hemmelerin haly gowdur. Sağlar sağ, yürekler güýçli, giyin, geleceklere umytly seredip duranlar inşallah her kim. Hemmeňe salam aýtýan tüýs yürekden we bugünkü görüňler başlaýar ýavaş ýavaşdan. Inni dünýä ýazşymýaly İran'daki bolup geçýän wakalar, birde türkmenleriň şu yerdeki ýagdaýy, näme etip durany ýa näme etmeligi. Şoňa meňe de görüňler da. İran'da görüp duruşymyz ýaly şu wagt 3-nji hepde gitdi hereketler. Şu wagt içinde şol ynglapdan beri aslında şu reform islahatdan beri direkde boljak. Hemişe ayaklanmalar. Bir näçe günne soňa gelendir. Hiç bir iki hepdelik bolan nädir? Bu ýerek görüşimiz ýaly 2 hepde boldy, 3-nji hepde girip barýa. Şoňa özü de başdan da belli bolşýaly bu hereketiň dewam etjekdigini görkezýär. Geçen hepde de aýdyp geçişimiz ýaly munyň ýanglary da, yani enikasy taşar ýurtlarda ýanglanmalar da öňkilerden gaty tapawutly boldy. Medenni 60 ýurduň Cumhurbaşkanlary, Cumhurlary, hos vezirleri şu zatdan hereketden himayet edip ýazdylar. Ondan sonra Mehsan tweeti 130 milyona aşypdy dün. Dünýäde görsen her ýerden himayet bolup durda. Nämäni görkezýär? Bu gedek öňki ýaldy. Bu gedek bu hereket ýa ýakyn wagtda netije berer, ýa da uzakda netije berer. Gara şu hereket netijeni berýär. Endi basyp kelle vurup ýatyryp bolmaýar. Şol üçin bu soň bolarmy, bolmazmy, öňki ýal bolaýmasyn diýip öz ýüreklerini şeýle şüphe getirip gorkýarlar bar bolsa gorkup görmediler. Bu aňyrsy görnüp durdy. Indi ýöne biziň türkmenleriň arasynda şol mehriň başynda, mehr aýyň başynda bir gerek daşar çykdylar, kümmetdekiler. Şonda da häzir üýşmäkädir. Şol meydana ýanky tezahürat ýerine barjaklary tutup ambulansa basyp salyp şeýle ekdipdiler. Wagtda nany ýatan bolmaly bir ençemeti. İçinde bir kısa türkmen gyzam bar. Belki köprekdir, yani şu adyny eşitýärlemizden Atyf Zeytully. Bir de Hadice Şiir Mehmetli. Hatice ýalňyşmaýan boldum. Olaryň ýagdaýlary gatky ýynandyrýar. Başga habar ýok, yani hanawadalaryndan, maşgalatyndan bir çykýan sesem ýok. Türkmenlerimiz hemişe şunu ýalla, bir zat bolsa da aý goýup bolsun, ses çykmasyn. Ya ýokardakiler biraz tehdit etse, ýa bolýa. Yani başga milletler beýle der. Başga milletler şoda ýa resallara çykarýarlar, gozarış berýärler, habar berýärler. Şol ýaly daşar ýurda sesiň ýaýradaňna senden hesap çekýän käm bolýar da. Pesar abumu gerefsen kotekslerine dahil şehir karayı memuli şunu enjam edildi. Hava şonu ýaly olam näme diýin? Türkler aýşýal geçmiş olsun näde? Şol bir wurlup sawlamasa ýene şükür edamal şoňa. İnşallah oňa bir ýerden radyny allar da. Karşylygyny allar inşallah. Türkmenler köplen şu sesim çykmasyn
yayramasın, ziyan yelamasın, şonu yal ediliyor da, ol aslında onu yal edenle ziyanı köprüye geliyor. Birincine sen sesin çıkmansan, Türk belleğin ses çıkmaya, bular nämesin edi vermeli, başkalar da zulüm etdiýärler. Demek senin sessizligin dine özüne zulüm değil, Türkmen halkına zulüm bolýar. Sen başkalara vurulacak tayaklarda, bolacak zulümlara da yol açýan, sessizligin bilen. Şol üçin sessizlik hiç wagtda doğru değil. Sebebi ses gürleşmek, sözün aytmak senin hakkın. Sen çağağına bolca bolup durka, zulüm bolup durka, sen nämeden gorkýaň? Sen nämeden gorkýaň? Şondan meterab bolmaz sana. Bolany bilenne, sen öz namysyňdyr ýa bir hakkyndyr, şoň üçin bir zatlarda bermeli bolarsyň. Hiç bir ziyan görmeyeni, hiç bir yerden bir naraty gelmeyen, rahat yatan yerin hemme zat çözülmeýär. Bu dünya savaş yeri, mücadele yeri. Salam olsun täze gelenlere. Ýöne şu şöyle gorky aýratyna türkmenliň arasynda köp da, sonra şu soraw getirýär. Bir ýerde görüň ne boldy. Görüň boldy, türkmenler gorkak diýilen görüň boldy da. Indi doğrudan türkmenler gorkakmy? Türkmenler gorkak milletmi? Şunu biz köp taraplayın bir seyredip geçeýin, gözden geçireýin. Doğrudan türkmenler gorkak milletmi? Şu wagt şeýle bir yüzleyin seyredip geçsek, ses çıkmayan halk türkmenler. Böyle yüzleyin seyredip geçsek, gorkak millet. Şu wagtyň özünde. Ýöne sebäplerini seyredemizde, eger genetik seyretjek bolsak, fiziki, onu gorkak däl, ona açıklap bereyli. Tariha bir bakaýlyň, tarihte türkmenliň iň kahraman milletleriň biri türkmenler. Döwlet kurjak bolsaň näle gajar wagtynda türkmenlere ordurmalyýar. Her kim döwletden iýnem bolsa türkmenliň arasyna gaçyp gelýär. Atly gitýärler, tikýärler da gaýdy berýärler. Şo derejede. Gorkyňla nämedigini bilmeýärler türkmenler o wagtlarda. Oňa inançlary gaty güýçli. Inançlary güýçli. Yani ölsegem bir adam bolsak biz Allah'a gowuşýar, Tanrıga gowuşýar. Ondan Orslar da şuň türkmenliň şeýle gorkmazlygyna haýran galyp, bular nähili millet diýip, şolaň gorkuzmagyň ýoluny arap başlapdylar. Türkmenler gorkuzmak üçin bir yer basyp alallarynda mesal üçin Göktepe'yi alýar. Şolaryň gözüniň öňünde zenanlaryň ýa çağalaryny vurup, ýençip oňutlaýarmyşlar. O da berýärler doğrudan. Dir adamlar ýakýarlar. Munan zatda okap bilersiňiz. Cemal Mehmedeli Cemalzadeň bir kitaby bardyr, Cengi Türkmen adip. Şo taýda hatyralar, zatlar ýazylýar bir Ermeni serwaz orsuň arasynda. Şol ýazýar da bular nähili adam bular diýe şeýle haýwan ýaly bular diýe o teýýär hemde. Gorkulyp bolan bular diýär da. Şol ýaly. Ondan diýruza geleşip elan çeter türkmen näme di düýünüňi bilmesen bugüni biljekmi gözüňe döneýin. Bir sebebiň bir ýerde şu. Düýünüňi bilmeýänden gorkak bolýar. Awa. Ondan geljek. Şol türkmenler şeýdip bir wurden zadyny alýarlar. Yani ýüreklerine gorky salyp başlaýarlar. Yeň düşýär da türkmenler, yeňilýärler. Yeňilenden soňra şo millet esir ýaly ele düşýär. Sen esir bolandan sonra sen çağaňa da şo täsir etdi, sen agtyňa da şo täsir etdi. Birinciden ol, ikincisi türkmenler Osman Agam döwründe bir ýer aýaga alýarlar.
Özleri bir cumhuriyet kurjak, iň adyna Hot Muhtar Cumhuriyet kurjaklar İran içinde. Onun bolma, ondan sonra da köp horlanýarlar, urulýarlar, işkenceler, ölümler. Sarly içiye diye her bir cemiyet hata. Men häzir Sarlyň haýyr näme diýende habarym ýok. Bilmeýän dogrusu näme görünmekdir, görmedim. Owa. Ýöne biraz olarda degip geçer eger siz ýatsaňyz. Şimdi şu yerden o taýdan da bir korku basylýar ýüreklere. İkincisi, kümmet savaşı jeňi bolýar. O tarapdan ýene türkmenler kän horlanýar, ýeňilýärler, zindana düşerler, kaçyp giderler, öldürilerler. Bu indi diňe bir tarihi tarapdan bir prosesda geçiş aýtjak bolýar. İkincisi, türkmenler öňküde zat ýaşapdylar, hep atamyr. Göçebe. Göçemen bolup ýaşapdylar. Şol üçin uruş bolanna, uruşdan soň islan wagtlary çadırlaryny ýygnap başga ýere gitýärler. Birden-bire şol ýanky yerleşim ýaşaýyşy geçerlerini şäherneşim bolanlaryndan soňra indi täze dünýäde şoňdan tapanokly uğurny. Indi nähil tawaşmaly. Şolan bir türkmenleriň kellesini zatly şol täze dünýä göre özüni öfk bermegi başarmaýar. Rahmetli Kabla Zincariyana tabii merdu Türkmen asizai kaz göşe Türkmen migin harf mizenen. Bolýa sen bir dinläp otursaň gowy bolar. Bilasen belki täze atlar aýdyljakdyr. Hemme türkmenler şonça bilýän bolsa bara gaýrata alyp ayağa galardy. Ony aldat ýokdur. Ondan bir gurun berip kabra dinlemeliler. Basyp kellelerjek bolmalydyr. Başga netijeler çykjakdyr. Bir tarafı bir, ikincisi tarihi, ikinci şol kuçneşini diýär, şondan şäherziliğe gelmek. Olan bir sebäbi. Şol üçin türkmenlerde köplen şol sazmandehi etmek, bilelikde hareket etmek häzir ferhengi ýöň bolmandyr. Türkmenlerde. Näme şol hem işe birden kalmaly, birden savaşmaly, almaly, yıkmaly, şo däwi ile gelipdiler türkmenler. Bilelikde sazmandehi deýilen bir hareket edeýin, bilelikde ýöreýin, o ýok. Siz eger seretip dursaňyz şol arap süren zady itirazla boldy türkmenler. Şonmu da bir onýan hemen gilen bolanda atdy da birden türkmen damaryna gasylýar, bir üýşýärler. Ondan sonra erti-erti bir çaşýarlar. Täzedenem olary ýygnap bolmaýar. Näme? Belli bir sazmandehiler ýok arada. Zynjyrlar ýok. Şol üçin eter ihsasy hareketler. Şol kümmet savaşynda da bir gallar da vuruldular, yattılar. Ondan sonra näme boldy? Herkim bir yere kaçıp gitti. Dewam eden ýok. Şu kaçıp giderler hem dewam edip de dronok bir sazmandehi bolup Daşar ýurtda da seredeňne türkmenler iň bir zeýifi türkmenler. Daşar ýurtda da. Şol üçin türkmenler şol bir kan gaýnap joşan wagty gelýär. Olan gowy bolmaýar. Bir urulýan soňra ýatýan kat gelýär. Däm etmeli oň ýerine ferhengi, medeni bir baglanyşyk, utgaşyk zynjyr ýaly gitmeli, ferhengi östürmeli bir-birege. Bu da meselelerin biri. Şol üçin başga şäher var, öňläpdäki meseleler var. Ýene biziň jografiyamyz da täsir goýýar. Jografiyamyz näme daglyk däl, savaşyp zadyp boljak ýerler däl, savaşyp göreşip boljak ýerler däl, hemme zat belli düz meýdanyň içinde. Rıza Şah devrinde de şu sonunda hava peyma bilen hemletýärler. Hava peymalar ýokardan seredip görüp dular atlylan nire kaçıp durany, ama halkyň näme tutup durany, rahat urýarlar. Jografiyam täsiri ýok. Bu taýda türkmenler ota kemçiligi bar şey. Biz hemme şular üýüşip gorku salýarlar, şoňa barzak bolýarlar.
Birem näme arkaňy dağ bolsa ýürek daşdan, ya arkasy dağ bolanın ýüregi daşdan. Her gaýsyn bir Gürjistany görseň bir merz gelip gidip durular. Kurdistana bardan şeýle Arap. Biziň merzimiz näme? Özümizden meter bir ýerde, o haýyrsyz. O tak ýanaşsaň özi iki aýagyny tutup gözler täbil berjek. Şulaň hemmesi üýüşip bir millete gorku salýar, üýüşip. Türkmen ýoldan gorkak millet däl. Gujur gaýratly millet. Ýöne gaýrat üçin şol hökmän şu şertler döremeli. Eger şu şertler döremese onda bir millet muhafizakar bolýar da. Inni milli bir işler Türk oluşun aslında İrani ne miydilen bir işler efrat tesirkerde aslında o. Bu zatları girer. Bakın yani rahatlan bir de bir gurrunga bir dostu olan bilyen adamdan bir. Ravallan o vasulen o vuruş bolanını diye biz goldadım vilayetler diye de. Vilayetler biz goldadım diye. Biz näme üçin aýaga alayly? Zannoň. Sen näme şu azabylyň owasy galyp durmy? Şolar senden kömek isleýärmi? Aşağı kowan, ýokary wakan dawas sela bu uruş dela. Bütün İran tutuşlayan bir milletin görüşi. Şol milletin içine sen isleseň bar, islemeseň bar, sen şu coğrafiyada ýaşaýan. Bir kanun esasy ýazylsa, sen şoňa goşulsaňam sen ýazylýan şoňa tabi bolmaly. Goşulmasaňam tabi bolmaly. Sen şu taýda kadaryň bar, gelecegiň bar. Bir sistem, bir nizam düzeyi aýyrasa bir ýurdun içinde sen türkmenem bolsaň, partam bolan, kurda hemmesi deň aýyramaly şol. Sen ondan öýde ýatanan bolsaň sen şoňa gara gitmeli, ýatmanan bolsaň. Şol üçin sen başarsan goşondyň goşmaly gowzatlary ýazylsyn. Sen hem gelecegiňe peýdaly zatlar bolsun. Sen de şu hereketde bir paýyň bolsun. Gowmiyet fikir etmeli bakın, gowmiyet mesele, gowmiyeti da haçan gowum meselesi bolsa. Şu an sen özüň İran'da bir hakimiyet var. Seni sunni dip kelläňe oraya. Şiýalaň özünni bölek de zaman heştiman rastça falan dip kellesine oraya. Garat, bir ortak yer var şu ýerde. Her kimin kellesine gurulýar. Ştada ortak. Sen ilki şu kelleýe gurýany aýyrmasaň, başga maksatlaryna näýe ulaşyp biljek, näýe ýetip biljek. Olara 10 kelle, 10 kellesine yatıversen, bir de şöyle bir ýagdaýlar vardır. Bakın, Türkler zatlar diye, Türklerin içinde de her hili toparlar vardır. Näme etýärler? Türkler de käwagtla ulanýarlar, öz maksatlarynyň üçin ulanýarlar Türklerde. Bu diýär meselen Farslaryň hereketi. Biz goşulmalylar. Aslında onu aýtýan Türk değil ha. Arkasında başkalar aýtdyrýar şonu. Näme alyp kalmalylar Türkler medenine İran'ın ýarsından ýarsy diýip bolýar da gaýyrsız. Şolar otursaň bir %50 adamlar öýde ýat oturmaly bolýar. Şol üçin öz elleri var, nüfuzi adamlarla şonu aýtdyrýarlar. Yoğun Türklerin aydınları düşünýärler bilýär. Şu öňündäki bewet engel mana aýrylmasa sen nähili ýetip biljekler olaryňa. Indi ben at çekip durasam gelmeýär. Ýöne bu biraz zat bilen baglanşykly. Sawat, dünýä görüş. Käler we häzirem hantama. Ay şu galar da bir zady ýeterse, bir ortarakda bolaýarlar da. Ondan bir zat çykma, ondan bir zat. Inni bara tamasyny kesiverdiler.
Inni zat yok, hantamayçılık yok olara. Inni hökmen millet ya şu düzelmeli içinden düzelmez diye. Ya da şey yıkılmalı, başka yol yok. Biz Türkmenlere gören daha peydamı da mı yok? O Kerbelaçılardır, Türkmenlere doğan geyip börellerdir. Olarım şol yaddaşet koyu verin atlarını. Türkmen raylat böreller, olar da yaddaşet koyu verin. Olanıma anırtı yakın. Şol için yok, manna hiç şekiniz bolmasın. Sizin özünüz mennip öňe düşüp bören Türkmenlik adamların köpünden düşünjäňiz ýokardadygyny men bilýän. Özüňizde bizim roşen fikirimiz käna Türkmenliň arasynda. Bizim bu rejim Türkmeniň roşen fikrini öňe düşmegini islemeýär. Hatta meclislerde nämet diýe bar zererli adamlar gelsin, niye bizim sözümde aýtsalar şey tutalýarlar da. Ganymet gürleýän adam bolsa reddedilýär. Düýbini kesýärler. Şol üçin bir namaýda meclis boldy, bir kandit boldy, bir falan ol, on fikri ýokarda ya ula adam mukaýser etmeň. Eň ula adamlaryňyz Türkmen teremiz içinde ýatyr, gowda düşünýärler, gowda bilýärler. Muňa bir kelle maadili gerek däle. Bir kelle gerek däl çözmek üçin. Şu wagt dawa Zawallı ovası bilen Türkmen owasynyň başga meseleleri däl. Bugunky dawa zawallyň hem dawasy däl, welaýetiň hem dawasy däl. Aslyna berejek bolsa, gowmy özejek bolsa Kürtlerden başlady. Kürtlerden başlady. İkincisi, Bulutçular ayağa alıp otyr. Arap, Fars, Tehran, onu bahana da etmeyecek adam bir yerden ya bahana tapmalı ya da şu rejime hoş hizmeti etmeli. Olay dalayan zat. Mesela ne aylı olur? Sen bir den kowmy mesele düşüpdir, senin golda anlarlar. Indi de ona kowmy mesele düşüpdir bolýar, men ne goldajak? Ya onu ýaly bolsa diýme. Mana ýaly ýagdaý däl awat. O gowum näle? Sen bir ýurdun özüne tutuşlaýan bir hereket bar. Ona çağalar hem bilýändir, hem meňden bilýäňiz men açyklamagma gerek däl. Ýöne men bir Türkmenleriň korkusyny sebäp bolýan Türkmen korkak millet däl aslynda. Näme tarihten başladım? Tarihi sebäpler bar. Coğrafi sebäpler bar. Bolýan hadisalar, wakalar. Ve yine bir zat bollar. Taş İslam Cumhuriyetinde köpden ahullar öňe çykdy da, ahun rejimi oldu. Yani bizim ahullar bilen birinciden sunni olalı ki zayıf kaldı. İkinciden net ahullarla cevallın arasında fasıla açıldı. Şu at Beluçistan'da ahulların tesiri var ya Kürdistan'da. Ama Türkmen oğlanlar baştan başka zatları yollara girdiler. Ahullarla arasında fasıla olandan ol ağzıverlik Türkmenlerin arasında gücünü yitirdi. Bunun tesiri var. Dost nädaranyň galap beşe diýe zawly. Biziň mentägamizdekiler bolup biler ha, öz zawlyň, öz Sistan tarapdakiler, olar meselelär. Näme zawyl çöregijek gämi? On çagasy ýokmy? On puly ýetýärmi? Biziň tarapymyzdakiler goldanýan bolsa olar şeýle ha, badyr olarda. Ýöne o Sistandakiler olar beýle islemez. Sebäbi hemmelerin kadary, gelejegi, ykbaly. Şol döwletiň berýän aýlygyny hemmeler deň alýar Iranda. Türkmenen bolsa şonu almaly, Farsdan bolsa şonu almalylar. No istisnalar aýdamok da. Türkmenler bu ýagdaýda indi gorky bar diýdik. Ama bol gorky bar diýip ýatmalymy? Ýok. Sen öz şertlerine göre näme etip biljek, olar da düşünmeli. Şertlerine göre. Lider diýen, şu wagtda Iranda lider ýok. Lider öz jowallaryň özleri. Biri bilen irtibat alıp hareket etmek. Ýöne biziň bir meselem kiçiňrek şäher bolansaň, eýen belli bolýar da adamlar. Şol üçin dikkatli bolmaly hawa. Dikkatli bolmaly. Öz arada jewablar ýazyşmaly.
bile hareket edecek bolmaly. Ýöne şunam kabul etmeli. Her harekete gidecek bolsaň da yatan yerinde bolmaya. Biraz özüňe taban bermeli bolýar. Biraz ýensilmejek bolsaň, birazynany giýirmejek bolsaň, o netije alyp bolanok. Sebäbi sen bir nizamyň terzine hareket etýän, begi üýtgetjek bolýan özü bağlan, aňsady işler. Şol üçin hem azatlyga uşaýlygyny yatan ýerimize alaýlýamyz bolmaýar, o zat bolanok hiç wagtda da bolmandyr. Şo zatlary bir azajyk almaly bolýar, boýun almaly bolýar. Hawa millet öz ýolunu tapar. Millet öz ýolunu tapar. Ve şol lider yenide milletin özünden çıkar. Halkın özünden çıkar. Ha sen bugün otur lider bolup näme meclis seçiljek ýa. Halk birine inansa, birlikde hareket etse, onu soň bir şura inansa da bolýar, birlikde hareket edip bolýar. Ýöne ol häzir şol İran halky görüşüňiz ýaly bir adam dälle bir ýerden görseň sunugatçylar, hanandeler himayet edip dur. Darius Ekbali mesela aydym döretip dur. Bir tarapdan şairler, bir siýasat adamlary. Her kim öz goşandan goşup durda, biziň hem türkmenlerimiz ay mene şair diňe goşýan, men ýazyjy, men muallimi bolmaýar. Her sınıftan goldap durmaly bolýar. Her sınıftan. Şu wagt biziň iki sany gyýda olanymyz içerde ýaty. Başka millet bolsa o dady bidat görüň ýok, kıyamet kopar. Biziňkiden habaram ýok. Sesi de çıkan ok. Ýazylýan da adam ýok. Birje makala ýazdym. Az Mehsayı Kurdistan ta Mehsayı Türkmen sehradi. Olam näme sen bir däne makala bilen nire gowşar, nire ýetjek. Bir saytda çykdy da adet ýaýrady. Daşar ýurtdakylarym şeýle, daşar ýurtdan 50-60 däne makala çykyp durmaly, ýazyp durmaly, kim bara? Üç adam seslerim kän ýaýran. Eçerdäkilerim ýaty. Baýtam hemmesi palan zat ýazmadan bize ýazýar, jan o bir adamyň bolýan zat däler. Daşar ýurtda da şonu ýaly, eçerde de olanlar häkim mesele ýerýär-de, serengi tarihi, şonu açıklamaly bolýar. Häzirki ýagdaýda meniň pikirimçe hep men uly özgörüşler bolýar ilerde, ona inanmaly. Kol kola bir-birini irtibatda bolmaly. Beter de her bir sesten korkup durmaly. Entejik haýt diýerlerini korkup titrejek bolsaň hiç sady ýetmerdiň. Biraz yürekli bolmaly. Ve hareketlerde bir zat alçak bolsaň bir zat bermeli bolýar, kabul etmeli. Millet can merýär, kan merýär, şey dip ýetýärler netije. Biz bolsa oturan yerimizden mi? Bir kavuladylar kaçyp gitjek bolsaň hiç netije alyp bolmaýar. Ýöne baryp gana buluş görüň de diýjek däl, ama ona maýtjak däl. Ýöne iň azyndan bir ses etmek, öýlerden bir gyýgyrmak, birazajyk bir ruhya vermek halka, şo zatlar gerekmi kanlayan. Meselen şu wagt Ustan Gulistan näki zatlar alyp gitýärler başga ýerlere da niro nizamylary. Eger şol kümmediň özünde de biraz ses zat bolsa, olar alyp gitmeýärler da, hem olan ýaýraýarlar, daýýarlar, onu güýçleri azalýardy. Yani sen eger ses etmeseň, şolar başga ustallarda kullanýarlar, ulanýarlar. Sen ses etseň, olary iyi vermeýärler, olaň näçe seseden köp bolsa, olaň sany azda. Olaň sany az, güýçleri de az bolýar. Azalýar, ondan halky ýeňip bilmeýärler. Sen bir uly bir azatlyga, özgürüşe ýetjek bolsaň paýyň bolmaly. Başgalar etsin, men alaýyn diýip ýatsaň, onda başgalar da ýetmeýär, sen de ýetmeýär. Hawa, men şu gürrüňleri şuny aýtjagym şol, birem şol türkmen gyýlar unutmaýlyň, birinciden olan maşgalalaram sesin çykarmaly. Sesin çykarmaly. Näme ýardym isleýän bolar? Olar ýatsa,
halkın da ses çıkmaz. İzarlan, soran, hanavadaların havar alın, özlerinin havar alın. Eger gerek bolsa da, şolar içinde daşar çıkmalı bolsa da çıkmalı. Yöne, bir verin ben, ağzı birlik ben, hemmes bile de. Şu şekilde olmalı. Şimdi ben oturan yerimden, daşından bir hüküm kesmek niyetim yok. Bilýän öz pikir garayışymy aýtmaga meňe hakkym var. Meňe yüreğim urup şu halk üçin. Emma şuna aýdaýyn, ağzımdan goşuljak bolsaňyz hakdyr. Goldaýyn diýseňiz dogry ýoldur. Onky mınkydyr, türkinkidir, parsynkydyr diňlemeň. Sebäbi şonu aýtdyrýarlar, öz içerdekiler öz adamlardyr. Asyllandan men indi näme sag bolun, sonra bolsa alyp bilerin, ýöne şu goşuljak dostlar bar bolsa şoňa dikkat etsinler. Geçen hepde Gürrüň merdi dostlardan biri soňra maňa ay men intizarym ýokdy, men bilmeýärdim beýle pahş bolýan diýip onu hem maňa ziyan etmesin diýdi, soňra kesip täzeden goýmaly bol, olam kyn bolýar o iş men üçin. Garas şöyle goşulyp gürrüň berjek bolsalar, hökmen şonu şuat canly, zendi pahş bolupdyr. Ertide men videoda goýan şu meseleni göz öňüne aldylar. Men dinleýäniňiz üçin Taňry ýalkasyn. Nezeriňiz bolsa indi gowy rahat okap bilerin. Gürrüň mertukan nezerler okumakdan zat bolmaýar. Ondan hem Allah baryňyza kuwat bersin. Türkmeniň arasynda kendir awa, düşünli, ruňşa fikirde kendir. Sof ahunyň içinde de gowular kendir, öz güni öz ýaşaşy bolup bererler. Şo türkmen satýarly bardyr, mezhep satýarly bardyr. Ýöne şolarga utanap galyň şolar, tanyň şolar. Olar bilen hesaplaşmaly wagt bolar. Indi çera siyaset medary hup nedarim niýada? Şehe kuruna var ya da hemmesi. Siyasetten gow düşünülýär. Sen ýaşaýan ýurduňda hezbi ejady ýok. Üýşmeleňe ejady ýok. Birlikde hereket etmäge ýok. Basyp burdurýarlar. Oň sen bolsa da şolar tanap bilmeýäňler. Fikirlerini diňläp bilmeýär. Olaram saňa aýdyp bilmeýär, olar da özlerini ýeke görýärler. Ağzı vire, Tanrı vir. Bililikde bolsa insan güýçli hissetýär. Sen bir üýşeňden soňra bir kızda da can vermekde berýäňler. Emma bir özüň oturan ýeriňde sen özüň ýeke görýän. Ol ahunam bir özüň ýeke görse, olam bir zat diýip bilmeýär, aýdyp bilmeýär. Şol üçin bir-biri golda. Şol sazmandahy ferhengi bir zynjyr ýaly bir-birine baglanmalydy. Men başdan tarihi elýän sebäbi şol. Şu zatlar kim biziň içimizde. Ýöne bu şertlerle o dörer. Bu barış bilen dörerim. Tayyar bolup duruveriň. Duruveriň hökmen bize ol şertler dörerdi, türkmen halkyda hereketini eder. Ýöne şol hereketlerde esasy ýalňyş hereketler bolmaly da mantykly gitmeli, geňeş gitmeli. Hezbi Türkmen o ejade verilmeýär. Sen Hezbi Türkmen diýen bir wagtda NGO gurjak bolduk biz. İçtimaýda şoňa ejade bermediler. Olaram mara görýäşin kim urjak, kim başynda kimler var. Görýä gürlüň etjek we halka täsir goýjak adam bolsa kabul etmeýärler. Şol üçin bu ýagdaýda bara. Bu ýagdaýda bu rejimiň barjak ýerdiň içerden bir patlama da infijar deruni. İçerden bir patlama. Şo bolmasa hiç bir zat düzelmeýär. Hemme zatdan hem bir-birden adamlar hereket etjek bola ejady ýok, hezbi ejady ýok. NGO da biraz içtimai rafa awına ejady ýok. Onuň känne atmaly ýöne aýtmal gaty zat känne, käbir ýalňyşlar bolýar, wagtynda güýçli bolmaýar, şu esasy bir galýas, soňra bir ýeňilýäs, soňra ýatyr. Ýatyr näme etjegimiz bilmeýär.
şol galan wagtyny esasy galmaly da. Hem işelik ayakta durup biljek, geleceğini düşünmek, ayağında durup şol hareketin devam edip biljek şekilde galmaly. Bir günde uruş, savaş, yıkıştırsa onda sen attılla yığıp olmaya. Şol bernameri başka milletler şonu alet diyarı. Bizimki bir gurulum hiç sesi çıkmaz, daşarı giden iş olmaz içerideki devam. Şol için güýçli bolup bilmeýär. Hareket edenler şol mantıklı, sazmandyhy ädim öňe gitmeli. Ha täze bolmaýar işte, şu doğrudur. Şonu gözüňe almaly. Bir gelýär, ay ola diýmek biziň dawamyzda welaýetiň dawasy. Äme diýip. Birisi han yara galyp diýe urşaýyl dargady. Bu wagt bolmaz azan. O ýene öňkän kelläň urlar. Yine yatardım. Wagty bile gitmeli. Bir şetrenji alışor. Haçan haýsy möhrany basjak bolsaň, şonu siýasaty bilip, ýurtdaky özgörüşler, üýtgelenleri bilip, dünýädäki özgörüşler, siýasaty bilip, ädim öňe gitmek siýasat. Bir galypda ay milleti joşup ýatyrdan, ol hiç türkmeniň ýanyna barýar. انتقادی نوشتن پرونده دوتا ترکمن تا وزارت بهداشت رفت ولی دانشجویان فارس در حد کمیته انتقادی دانشگاه تماش. Da bu doğru teb'iz. Bu doğru teb'iz. Türkmen maltaşın gözünü oğudun almalı diye. Türkmen hiç vakti diye kellerini kaldırmalı etmeliye de. Şunu var ya. İnşallah inni bir zat bolsa güýçli olar yani. Güýçli hareket eder. Dikkatli olar. Tecrübeli olar. Bolýan men dinleýäniňiz üçin köp minnetdarlyk etýän. Taňry ýalkasyn. Hawa aňyrlardan, taryhdan başladyk, ama bugüne de geldik. Hemme zat bir-birine baglanşykly. Geçmişi bolmadyň, geleceği bolmaz. Geçmiş, geleceği ışık tutar. Bugün näme etmeli diýe gitsek ýene esasy gideriz. Öň nirelerden taýak it, nirden ýykyldyk şolary bilip, şuna karar bersek, onu dogry ýoldan gideriz. Köp sag bolun, Taňry ýalkasyn. Allah tapşyrýan baryňyzy onam seýip edip goýaryn adamda. Sag bolun, Taňry ýalkasyn.